Ruslan znaýyp. Aýmelege-de öwretýäň öýtýän käwagt. Saklym öz elim bilen bişiren mantym. Aňyrda ýene bir zat bar eken-ä. Ine ogul şekerjanlar siz maňa sygan diýýäňiz men sygan däl hamyram ýaýyp bilýän manty çöregem büküp bilýän gara hemme zat edip bilýän prosta bara hä hemme zady görkezmeli. Hünärmen diýen bolsana hünär durşy bilen. Hünärmen durşum bilen. Çaýyň gowy ýaraýar. Talant. Gowa meňzeýär Sähra. Ha çaý. Sähra heňlä gyzym çörekler. Heňli çörek iýýän näme üçin beýlekäm Allajan men diňe heňli. Heňli däl-a oň özi bolşy dämi? Ýok heňli. Özi edilişi heň edilýämi? Ýok heňli. Heňläpdir. Sakladýan. Heňleýän. Tagam ýaman noket menä haladym. Heňli çörek gowy görýän ekeni. Öýde hiç mala zat ýok Süleýmanjan. Diňe özüm iýip bolýar. Şekerjan ana boldy. Bu belaýaljak büken mantyny Mirokgam. Görket gyzym büken mantyjyňy. Gülälege Gülälejegňe görket. Ay maşallah. Geň görüp şuma. Hawa. Gördüňmi? Öňem mük gördüňmi sen? Aýmelek. Öňem etýärdiňmi? Hawa men öwredýän-ä bu mantyny. Ay tüweleme. Hawa et berýär gyz manty bükdürýän. Hamyr etmäni öwredýän. Öwretýänmi men çaga? Men gaýtjam. Men köçede ýuwup bilýän. Şuna birikdirelim. Birikdirseň bir manty bolýar ha. Ne? Bu gowja zadymy? Wah seň barmaçyklaňdan. Hawa şu manty bilen onuň näme tapawudy barka? Oý. Sen tapawudyny bileňokmy şu wagt sen sen oglan ýaly. Tapawudy bolmazmy? Ola kesilýänçi bu da eliň alyp iýilýänçi. Hawa. Wah. Daş etdiň ha sen. Sladkaya krasavitsa. Parusça da bilýär. Parusça ona znaýyp. Aýmelege-de öwretýäň öýtýän käwagt. Aýmelege öwretýär. Polimik men gyzym bolsa gatnansoň bilen bolýar gowja. Men ýükün Ogul Şekerjanlar men manty diýip geldim Gülälek ene dolap dolap näme edip berjegi belli däl ine. Dolama manty edip otyr. Dolama manty iýjekgä men adam mantysyny iýjek şular ýalak bükülýän. Onda sen ýukajyk edip bükmeli ýaýyp bermeli bolýaň. Ýukajyk ýaýdym kagyňyr görnüp dur mundan beter. Sagatdan habaryň barmy? Goý bolubersin Gülä iýjek özümiz sen bahana etme mugut bahana. Mugut ogul şekerler ine şeýdýä şu. Enemjanyň mantysy. Enemjan Dolama-da süýji aňsadyna bolýar bakandyr. ýöne. Ýok men normal manty iýjek Gülä gaýrat et. Şu bir gapak edeýin getiräýik. Me ine şuny edin indi soň etme. Ýuk da oturyp. Aga ene kiçikä wala. Bilýärdim men şak manty iç diýip çagyranda özüme ýaýdym. Şuny iýseň gaty görme Sähra. Iýmen. Dolama mantyny. Iýseň Iýmen. gaty görme. Gön Ali. Gön ene baýanjamyň büküşi-de. Näme diýseň, şonuň içinde kädi barmy, et barmy, azajyk ýüzdürdimmi, hawa boldy şo manty. Özüň etini az et diýdiňmi, diýmediňmi? Ha? Ogul Şekerjan, men saňa tokgaja manty diýdim. Bolýa getir owadan edip büküp neme ýaýyp ber maňa. Ýaýyp otyr men mundan beter näme? Stanok ýaly ýaýyp bilenok. Şundan dadyp göräý bäri ýetişmeden efendim. Datmaýan men seni arkaýyn bol. Gapaklam näme üçin erbet kiçikänaý? Goýber arkaýyn bol bol. Sähra iýýä. Ýok iýdirmeýän näme men oňa. Iýjek däl men ony o mantydan iýibilemok men eýleki mantyny gowy. Iýibilmersiň maý. Aýtda batyrma 270 manat berjek bolduk diýip. Şu gün irden bir kafe jaň etdim Süleýman. Batyrma näçe diýdim-de bir 270 manat diýdi Güläşe jaň etdim ahyrym erbet batyrma ýesim gelýär edip berjekmi diýdim o geldi. Gowy Şekerjan gowy ol ogluň. 500 manatlygam frukta alyp gaýtdyň ondan ha. Wiý ana! 500 manatlyga frukta ýok frukta. Ýok frukta gitjegimizi bildiňmi bilmediňmi? Ýok bilmedim puluň alyň geldi ýöne. 500 manatlyga frukta aldyk maňa. Üstünden. Üstünden dogry düşdüň ana sen. 270 beren bolsam amatly boljakdy. Ine. Şu mesgen bolsa Göz bar, üstüne. dil bar, Sähra. Dur. Näme üçin Güle ha aý hawa çaga aýdan ýylla gözlerini gördüň Güläleň hana. Gördüňmi Güläşiň gözlerini? Mesgejik degme mesgejik. Ýoý, platensajygynam egnine atan bolup. Tüýs powurda. Hawa, malades. Aslynda ýüzüne çalmaly Güläş şol ýaly. Men ýaňy etjem etdim ony ilki. Ha. Ataramda Hmm. etdim. Ne boldy? Ed aklym. Öz elim bilen bişiren mantym. Merjen. Näme etdi? Azyň eýle eýle de bolanok. Bal bolupdyr da Güläş. Öyle hakykatdan ýaý bolupdyr da Güläş. Süýji bolupdyrmy? Ana. Men gördüm, men gördüm. Ýaýyn sährada. Hakyky. Ýok, Men öwmekkim şeýtdi. Maňa da kambar. Öwçagam Aman meni. näçe adama uğratdym ben senin kimler ýadymda. Içi boşurakmy Güläş? Dadyryp aýyrypdyr da on çaga. Iň ýer. Ene, okaň. Özüm arzuw edýärdim şoňa meňzemäge kiçikäm. Güläş edil. Sag bol akylyp. Indi, indi artist Kajol diýip ýatyrlar. Sen näçe bukulýaň mähri bergiň ýok aýt şuny. Ýok. Güläle. Kajolyň habary barmy bu zatlardan? Çaga bilen arzuw edýärdim Kajol bolsam diýip. Hany? Şo kinolarny Tutup göreli. Gorkunç etme odan jetdi. Ýok, hany? E? Min diýen bir näme Şumat ýöne men kyrdyrak Jorata maňa göwünlik berýär. Tapýa diýen. Jora şon ýaly. Sag bol, sag bol. Arekde şorajygy. Ýüregim dört burç. Oh, ýüregim dört. Hä, däde? Öýdüm. Ýazany. Nädip gören bolýardyk Kajol kino. Ýok, alama, ala. Oturyň eziz jemagat, oturyň, oturyň ýerli ýeriňizde. Otur, oturyň alama. Pardon, çek otur. Karoç, maňa bir sorag beripdirler. Öz goýýan zatlaryňy görýäňmi, halaýaňmy diýýärler maňa. Dogry dymdyňyz, dymdyňyz, Ýok, maňa sen bara beripdirler. sen sen harakçyň gowy däl. Sähra giden zat aýak yzyna goýberdiň. Haýsy? Ýo, mesele baý däl, gowy zat bolmasa sen. Alyp oturanyň Merjen. Ýok, sen alyber sen ýöne gowy bolmasa goýaň aga. Reklama aýdaň aga. Ýok, reklama diýemok. Çagam bara ýok, pully bak. Sakgyç. Anne, Ýok, bulardy ýok. pulumy hä näme? Ýok, ýok akylym. Näme? Goýýan obyçny wideolarymy gowy görýän, gowy görýän akylym. Özümem gije täzeden bir reýs görüp gülüp-gülüp ondan ýatýan. Waý, hawa, adam. Gowy, gowy görýänler. Siz köpüňiz gowy görmeseňiz, gowy görmän geçiň, blok diýip zat diýip başlaýyn. Men diňle bolýa, men diňle. Sen şeý, sen şeý diýä. Näme diýeýin? Il halasa boldy, şo znaçit öz haladygym Şu bolýa. il ýazypdyr-da. Ol il ýeke ili diňleme. Müň il seni söýýärmi, ýeke ile üns O bir berme. adam indi diňleme. Hawa, ýok bir adam indi Şeý diňleme. diý. Ýöne öz paýlaşýan hemme zadymy gowy görýän akym. Ilem gowy gowy görýändir diýip umyt edýän. Ilem gowy görýändir diýip umyt etýän. Zalatisti gördüň beşilkasy. Beşilkasam zalatisti dagy. Gowy görýän hemme zady zalatisti häzir öýüň Güläleň öýüni aýlap gel diýseňiz aýlap gelýän. Ýazyň köpräk Onuň ilem halaýany halaýandyr diýip umyt edýän. Gowy görýän öz paýlaşýan zatlarymy men. Gowy gyzykly bir hi. Şadyýan gedaýlar-da akylym biz. Size ýurtdan ýurda gezip bilmerin. Ondan soň jan diýip bu paýlaşymlary edip men normal garyp günüm paýlaşyp ýörün näme. Zat diýip olar gowy ýene durmuşymy paýlaşýan men. Gowy. Özi şul. Ine, şu zalatisti. Ine. Bu zalatisti. Salfetka goýanyňam görket Gülälek. Zalatisti. Onuň soň diňle. Ine. Frukty goýýany zalatisti. Şu Chanel çyzgam zalatisti kelen. Hany? Diwandaky. Wah-eý, ine, bulam zalatisti. Şuňa şuňa şu da zalatisti da. Şu da zalatisti. Ha, aboýam zalatisti. Lustra. Uý, rusdam şol. Pakyrbalam şol. Indi kuhnýa geçdik akylym. Ine kuhnýasy. Çeýnegi zalatisti. Ondan soň muňa seret bu zatlary zalatisti. Ondan soň başga näme? Bularyn şkaflaryny açyp göreli. Çe bu zatlaram zalatisti. Gör ýumşa bar. Gördüňmi akylym? Mähri. Ondan soň ine. Ine. Dur. Ine. Bay bu. Işi gaýdan. Güleli. Waý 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 munna gyna gyz. Araplaň şalary. Buňa seredin. Munam söýbandyma. Wiý. Munam. Bir nirden alyp gaýtdyň diý? Ha. Wah wah işi gaýdan. Muny O sebediň içindäkilere çenli zalatisdir-la. Ha, olar ýeri ýok. Muny Bu da zalatisti. Görgülje. Haberde ýok. Gelin bilen gaýynyň Aýmelek magazyndan alyşwerişleri. Gelin bilen gaýany bu magazyn äkeldim Aýmelek magazyn nesip edende. Aýmelekde gowy sabyn kremler bar. Alyp bereýinmi? Ýok ýok balam ýok biderek boş boşuna pul sowmaň bar kän näme edýäň boş boş pul sowup biderek. Gowy jorap bir bar alaýlymy sana gelin. Ýok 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 jora indi gyş geçip barýar näme Hiç kim alamammy? Ýok ýok näme edýäň bir giden hepde zatlaýym getirdi bir giden zat. Bukjasynda bardyr. Bukjasynda bardyr köp zat. Gowy pijamalar bir tamamla. Hawa hawa. Ýüregi ýaryp bar ýuwaşrak. Ýüregimizi zatymyzy ýadyň al balam şuňa bir pijama alyp ber. Al gowjasyny. Oýa saýlaý bir tane. Gaýynaň aýt saýlaý bir tane.